Hormatly prezidentimiň şöhratly taryhymyzy, milli mirasymyzy öwrenmek, gorap saklamak hemme geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklary netijesinde bu urda tutumly işler ýaýbangandyrlyar. Ata-babalarymyzdan, ene-mamalarymyzdan nesillere miras galan mukaddes ýürürler. Beýik adamkärçiligi ýurlany insanperwer diýip de sorular. Nefislik bilen ýerine ýetirilen eri işleri bugün nesillerimiz üçin görülen mektebidir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň ödürli günjogyny bolşýaly Liverpool aýatynda telekeçilik bilen meşgullanyp milli mirasymyzy şöhretlendirýän önümleri önürmek, olaňy berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň belent ruhy bilen sazlaşygyny döretmek boýunça alınıp barlayan tutumly işleň şol sanyny kilim dokumaklyk sunutynyň giňden ýaýramagy milli mirasymyza goýulýan belent sarpanyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiň köklerini gadymiyetiň çuňluklaryndan alqaýdýan merdana türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, milli mirasyny öwrenmek, gorap saklamak we geljek nesillerimize ýetirmek baradaky tawşyryklary garaşyk hemişelik betarap watanymyzyň ähli ýerine bolşýaly Liverpool aýatyna da giňden durmuşa geçirilýär. Ene mamalamyzyň çeper ellerinden çykýan dünýä meşhur ajaýyp hallary, türkmen tebigatynyň dürli öwüşgünli renklerini özüne jemleýän ketenler bilen bilelikde halkymyzyň günlük durmuşyna giňden ulanylýan kilim dokumak, onuň inçe sirlerini ýaş nesle öwretmek işlerim ýaýbanglandyrylýar. Welaýatyň hojamad etrawyna bu gadymy sunugyň hasam giňden ýaýranlygyny belläp geçmek möhümdir. Goýun ýüngünden saýlanyp daralandan soňra dürli renklere boýulan önümler egirilip kilim dokumaklyk üçin ýüplükler taýýar edilýär. Kilim edil hal önümleri ýaly dürli ölçeklerdäki ýüri togurallarda ýuwurdylip dokumaklyga taýýar edilýär. Kilim ýuwurdylýan gününde pişme we şirli paýlanylmagy üzerlik tutulýup milli däplemize berja etmekleri aýratyn belläliklidir. Kilim onuň ölçüne laýyklykda bir ýa-da bir näçe adam bolup dokulýar. Kilimiň hem edil haly dokulanyny göllöriniň, gyranagyşlarynyň bolşýaly orta we gyranagyşlar bolýar. Häzirki wagtda kilimiň gyranagyşlarynyň aýrylyp tutuşlygyny orta göller bilen dokulýan görnüşler hem gawat gelýär. Kilim dokulanyny oňa 12 aý gülýaýdy tazy guýruk, durna hatar diýip adlandyrylýan nagyşlar salynýar. Kilim esasan öýlerde döşek hökmünde ulanylýar. Onuň ýüzündäki durly owada nagyşlar bolsa türkmen öýlerine bezek berýär. Kilimden horjun, ýantor we başga bir näçe durmuş hajatlar üçin ulanylýan zatlaň dokulýanyny aýtmagy möhümdir. Häzirki wagtda halkymyzyň beýleki inçe sunugatlary bilen birlikde kilim dokumaklyk hünäriniň ýaş nesillere öwredilýändigini bellemek buýsançlydyr. Welaýatyň ýaşaýjylary milli mirasymyza belent sarpa goýan, ony hasam kämilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän arkadaky prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.